Salam dostlar. Bugünkü videomda size Cüneyt Han ve onun görkezini edenmenlikleri hakkında käbir maglumatlar size getirmek isteyen. Cüneyt Han'ın haqiqi adı Gurban Mehmet Serdar bolup, ol 1862-nji ýylda häzirki Göregli, ýagny Taht etrawynyň Bedirkent owasynda dünýäge inýär. Onun kakasynyň ady Hajybay bolupdyr. Cüneyt Han ýumutlaryň orsukçy urunyň Cüneyt tiresindendir. Onun oğulları eşi bilen Emir, Ören, Edermen ve Batırga yigitler bolupdyr. 20-nji asyryň başlarında Xiva hany padşah hökümetiniň goldawyna daýanyp türkmenleri özüne tabyn etmek maksady bilen olara agyr düşen ýer suw we salyk reformasyny geçirmekçi bolýar. Şunun üçin padşah hökümet tarapyndan horlanyp gelýän ilat ýaraga ýapyşmaga mejbur bolýar. Türkmenlere şeýle agyr ýagdaýda Cüneyt Han baştanlyk edýär. Ozaly bilen ol öz garyndaş toparyny töwerene jemläpdir. Soňra kiçiräk serdarlaryň bir näçesini özüne tabyn edýär. Cüneyt Han adalatyň hatyrysy üçin özüniň dogan oglanyny hem öldürýär. Şeýle hereketler bilen ol il arasynda adygyp uğraýar. Özüni Cüneyt Han diýip başlanan Gurban Mehmet Serdar 1912-nji 1913-nji ýyllarda Xiva hany padşah hökümetiniň kömek bermegi netijesinde türkmen oğullaryndaky gozalynlary batyp ýatyrmaga girişen wagty ilaty daşyny ýygnaýar we hana garşylyk görkezýär. Şol wagt diňe türkmenler däl, eýsem özbekler, garagalpaklar we gadaklar da Cüneyt Hany goldap başlaýarlar. 1913-nji ýylda türkmenlerden yaralananlaryň sany 15.000 ýetipdir. 1916-njy ýylda Xiva hanyň eden etdiligi padşah Russiýasynyň zulüm sistemleri ýalňyz bir türkmenler däl, eýsem beýlek halklaryň da halis degnasyna degýär. Şol wagt Cüneyt Han ayağa galýar. Ol islam dininiň we şeriatyň düzgünini dogry we berk göretýär. Cüneyt Han Xiva hanyny bütün Türkistany Rus baswalyjylarinden azat etmäge sinenişär. Emma bu meselede Xiva Han Ispendiýar belli bir derecede ona päskel berýärdi. Onun etmişleri zerarly, özbekler de garagalpaklar da Cüneyt'ten kömek soraýarlar. 1916-njy ýylyň ýanwarynda Hojoýlydaky özbeklerden bir topary özleriniň näýiliklerini aýtmaga Xiva gelende Ispendiýar Han olary tutsak edýär. Şonda Hojoýlynyň ýaşlylary kömek sorap Cüneyt Hany ýetipdirler. Cüneyt Han hem 3000 atly bilen Xiva galasynyň golaýyna gelip tutsak edilenler bir gece gündüzde adat edilmese paytahta hücum etjekdigini duýdurýar. Xiva hany bu talaby reddetýär we şondan soň Cüneyt Han paytahta hücum edip tutsaklary adat etýär. 1916-njy ýylda gozgalan basylyp ýatyrylandan soňra Cüneyt Han o wagtany geçýär. Ýöne ol ýene 1917-nji ýylyň sentýabrynda ýygyna gaýdyp gelýär. Görse ýagdaý öňküsi ýaly däldi. Ol Xiva Han bilen birlikde revolüsiýon hereketlere garşy görüşmeli bolýar. Xiva tahtynda başga bir han otursa da hakykatda 1918-nji 1920-nji ýyllarda bütün Xiva hanlygyny Cüneyt Han öz kontrollugynda tutýar. 1918-nji ýylyň baharynda Bedirkent owasynda başlanan ilkinji elektrik stansiýasynyň guruluşy bilen hanyň raýatlaryna ışık bermek nazarda tutulýar. Hem de Cüneyt Han özüniň ilkinji türkmen manatlyk teňne puluny çykardyp başlaýar. Onuň bilen birlikde Cüneyt Han salyk sistemini ýola goýar. Cüneyt Han bu edýän işleri elbetde öz başdak we gararsyz türkmen döwletini döretmäge bolan synaşygynyň ilkinji alamatlarynyň biri bolup durýardy. Xiva hany Ispendiýar eden etdiligi ýyzyryp halkyň näýiligini gazanýar. Hem de Cüneyt Hanyň amala aşyrýan işlerini pätkeçilik döretmäge sinenişär. Şunun üçin 1918-nji ýylyň 30-njy oktýabrynda Cüneyt Hanyň buyrug bilen özüniň Nurullabay köşkünde öldürilýär. Hem de onuň ýerine kiçi ogly Abdulla Töre tahta çykarylýar. Muňa garamazdan ähli ygtyýar Han Cüneyt'iň özünde bolupdyr. Cüneyt Han London, Ankara, Kabul, Tehran, Buhara we Türkistan bilen agatdaşygy dowam etdirýär. Cüneyt Hanyň 1918-nji ýyl 25-nji noýabrynda 4 ýylda Sowet häkimetini agdarmak üçin eden hüjüm şowsy gutarýar.
Cüneyt Han 1919 ýylyň 9 aprelinde Tağta, ýagny Göregir etraplarynda Sowet häkimeti bilen parahatçylykly ýaşaşmak barada kılalaşyga gol çekýär. 1920-nji ýylyň 22-23 ýanwarynda Bedirkentde we Gazabatda Gyzyl Goşul bilen bolan aýgyt söwüşden soň Cüneyt Han atlary bilen öz maşgalalaryny alyp Guma Akçagoý diýen ýere çekilýär. 1921-nji ýylyň aprelinde Han Işanyň ýolbaşçylygynda Owganistandan, Şyhym Sülgüniň ýolbaşçylygynda da Eýrandan ok ýarag we alyk ýardamlary gelip gowuşýar. 1924-nji ýylda Garagumda Palçykly diýen ýerde ýerleşen Cüneyt Hana Owganistandan ýene ok däri we ýaraglar gelýär. Cüneyt Han şol ýylyň ýanwarynda Daşaguz, Maňyt, Şabat, Gazabat we Hakayal ýerleri eýlep, Hywa hanyna howp salyp başlaýar. Sowet häkimetiniň wekilleri bilen Cüneyt Hanyň arasynda geçirilen duşuşyklara Gaýgysyz Atabayew we Nidirbay Aytakow da gatnaşýarlar. 1925-nji ýylyň 4-nji aprelinde Halk Komissarlar Şurasy kabul eden karary bilen Cüneyt Hanyň emlegini we adam hukuklaryny eldegirilmez edip goýýar. Onun adamlaryna da 5000 gektar yer belenilýär. Emma Cüneyt Han Sowetlaryň söz we kararlaryna inanmaýar. Hem de olaryň tekliplerini kabul etmeýär. 1927-nji ýylda Cüneyt Hanyň Sowet häkimetine garşy Ilanynyň töreginde alyp baran görüşde netije bermeýär. Şondan soň Cüneyt Han Eýranyň üstü bilen Owganistana geçýär we Herat welaýatyna baryp birleşýär. Cüneyt Han 1937-nji, 1938-nji ýylda şol ýerde aradan çykýar. Cüneyt Hanyň eşi adında oğlundan galan aktıkları Feýür bilen Älem Serdar Owganistanyň Herat welaýatynda ýaşaýarlar. Eşiden galan Taýça adyndaky oğlu soňra Eýrana geçýär we ol ýerde aradan çykýar. Taýçadan galanlar 4 oğul häzir Eýranda ýaşaýarlar. Cüneyt Hanyň edermenligi asyrlar boyu öz garaşsyzlyklary uğrunda daşky düşmanlara garşy görüşip gelen Türkmen tiri taypalarynyň gahrmançylyklarynyň bir dowam bolup durýar. Cüneyt Han ýumut türkmenler arasynda çykan gahrman, batyrgay, edermen, garadan gaýtmaz bir türkmen şahsiýeti bolupdyr. Ol müňlerçe adamy baştanlyk edip, halky öz agzyna garadypdyr. Ýöne gynansak da Sowet Russiýasy döwründe Cüneyt Han ýaly gerçekler türkmen halkyna galtaman, talaňçy, halk düşmany we iňis şahs diýilip görkezildi. Şol döwürde Cüneyt Han Sowet edebiýatynda, ýagny jurnallarda, gazetlerde iňis şahs diýilip görkezilen bolsa da, onun şeýle bolandygy hakynda hiç bir delil ýokdy. Bu topraklary basyp almak üçin gelen iňis, rus we başgalar olaryň hemmesi Cüneyt Han üçin bir gelmişekdi. Cüneyt Han asla bu basyp alyjylara inanmandyr. Sowet döwründe ýazylan eserlerde Cüneyt Han, Ediz Han we şumy Han serdarlar basmaçy toparlar diýip adlandyrylýar. Aslında bu wakalary eşidip bir türkmen üçin ören gynandyrynjy ýagdaý bolup durýar. Eger Cüneyt Han şeýle adam, ýagny basmaçy, galtaman bolan bolsa, halk ona hiç şaşan inan bildirip ulak asmazdy. Türkmen halky bu gerçek han ýigitlerimizi asla ýatdan çykarmaly däldir. Ýöne gynansak da bu wakalaryň bolup geçenine 100 ýyl geçen bolsa da, häzirki ýaşlarymyzda Cüneyt Han kim bolupdyr diýip sorasaň, hiç birisi hem dogry dürüst jogap berip bilmez. Şonuň üçin türkmeniň ösüp barýan her bir ýaş nesli bu gahrmanlarymyzy ýakyndan öwrenip, olaryň eden işlerinden netije çykarmalydyrlar. Men size Cüneyt Han we Ediz Hanyň arasynda bolan sökötdeşligi aýdyp bermek isleýärin. Günlerde bir gün Tejen hanlaryndan Ediz Han Cüneyt Hanyň ham mihmançylyga barýar. Ýagny Daşagowda gidýär. Cüneyt Hanam oturan ýerinden ilk Edizi gowy edip oýdan başa synaýar. Ediz Han hem eňni donny, ädikli, hem de ak telpekli eken. Cüneyt Han Ediz Hana ýüzlenip, Han diýene, "Donuň ýaman owdan eken" diýipdir. Ediz Han hem donu çykaryp, "Han ağa, owdan bolsa, alyň size sowat bolsun" diýip eňinden çykaryp Cüneyt Hana sowat edýär.
Onsoň Cüneyt Han hem meni Han diýene, "Ädiň kim owadan goja eken" diýipdir. Ediz Han hem ädiň hem çykaryp hana sowat etdiler. Cüneyt Han onu hem alýar. Soňra ýene-de Cüneyt Han Han diýene, "Telpeň kim gaty gowy owadan eken" diýipdir. Ediz Han bolsa şeýle jogap beripdir. "Han aga, tilpegiňi kilem alamsoň alyp bilersiň" diýip jogap beripdir. Cüneyt Han bolsa muňa gülüpdir de, "Bäh, bu jogap tejenne sinagdan geçdi" diýip Ediz Han'a göwnü ýetipdir. Gürrüň berişlerine göre Cüneyt Han ölüm ýasygynda ýatyrka oğullaryna şeýle wesiýet edipdir. "Meni dowduk owamyzyň ýanyndaky keramatly Ismamit atanyň jaýlanan golunçlygynda ýerlän. Onuň ýeňilişmejigin bilýän. Ýöne munyň üçin meniň jesedimiň agramyna barabar gyzyl bermeli bolsa da gyskanmaň, beriň. Bolşewikler meni ene topramyzda jaýlamaga ruhsat berseler bolýar. Razylaşmasalar meniň jesedimi amdary atyp goýberiň. Hatda meniň bedenim ýuwansy dowduk kenarlarymyzda çaýkansa da razy bolaryn. O dünýäde rahat ýataryn." Hawa dostlar, bugünkü videomuz şundan ibaret. Eger halk arasynda Cüneyt Han hakynda eşiten gürüňliňiz bar bolsa, tesvirler bölüminde ýazmagy ýatdan çykarmaň. Hoş sağ olun, sağlykda görüşelim.